Leva Polat'ın administrativ merkezi Türkmenabadda bina edilen ýolagçy awtomobilleriň gurulşy uzagy çekýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary häkimetleriň gurulşyk işleri bir ýyl töweregi togtadylan desganyň garaşsyzlyk bayramasyna dolu taýýar edilmegini talap edýänliklerini habar berýärler. Avtomobilleriň daşky fasady dolu tamamlanan hem bolsa içi heniz taýýar däl. Sebäbi bu desgada soňky bir ýyl bäri gurulşyk işleri alınıp barylmady. Ýa-ni ýakynda häkimetler avtomobili garaşsyzlygy dolu taýýar etmeli ve davaralı açmalı diýip gyssap başladylar. Diýip gurulşykdan habarly çeşmeler Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdiler. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabadyň öňkü halkara howamendiriň ýerleşýän ýerine şäheriň çetine ýerleşýän täze awtomobilleriň gurulşygyny Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetiniň ýerine ýetirýändigini habar berýär. Medpugat arhivlerine göre Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň 7 fevralyna ýurdun Türkmen Awtouloglary agentligine Türkmenabad, Balkanabad, Daşoğlu we Mary şäherlerine ýolagçy awtomobillerini gurmak barada Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýeti bilen şertnama baglaşmagy öwtýar berdi. Ýatdasak şol gün 2020-nji ýylyň 7 fevralyna Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun odalyk Senagat we Kommunikasiýa ministrliginiň binýadyna Senagat we Gurulşyk önümçiligi ministrligini döretmek hakyna karara gol çekdi. Bu täze ministrligiň başlygy wezipesine ogly Serdar Berdimuhammedow belledi. Şol bir karar bilen beýleki transport agentlikleri bilen bir hatarda Türkmen Awtouloglary agentligi Türkmenistanyň ministrleri kabinetiniň tabynygyna geçirildi. Vilayet merkezlerine täze awtomobilleriň gurulşygyny 2020-nji ýylyň fevralyna başlap 2022-nji ýylyň fevralyna tamamlamak gözeňinde tutulýardy. Aradan 6 aýyň geçenligine garamazdan yerli ýaşaýjylar gurulşygy fevralda tamamlanmaly edilen desganyň gurulşygynyň garaşsyzlyk bayramyndan soňra hem dowam ettiriljekdigini onanýarlar. Täze desganyň gurulşygynyň bir ýyl töweregi togtadylmagynyň sebäpleri resmi taýdan ma'lum edilmeýär. Ýöne gurulşygyň togtadylan döwri ýurtda pandemiýa çäklendirmeleriniň girdilen döwrüne gawat gelýär. Bellesek 2020-nji ýylyň aprelinde öňkü prezident global pandemiýa bilen bagly dünýäde emele gelen ýagdaýlar sebäpli ýurtda diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli desgalaryň gurulşygyny dowam etdirmegi tapşyrypdy. Muňa garamazdan pandemiýa döwrüne paýtat Aşgabatda ýaşaýyş durmuş ähmiýeti soragy astyna galýan gymmat bahaly Kaşan mehmanhanalar açılıp ulanılmağa verildi. Döwlet medpugaty Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetine ynanylan awtomobilleriň bahasy barada maglumat bermeýär. Awtomobilleriň gurulşy Türkmenabadda açılıp ulanylmağa berilen aýyň gurulşyndan hem öň başlady. Ýöne aýdan izde galdy. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýatdasak Türkmenabadda ýaşaýyş durmuş ähmiýeti soragy astyna galýan ak öý binasy geçen ýylyň tomtuny açyldy. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylar Türkmenabadda gurulýan täze awtomobilleriň ýerleşýän ýerini çet görýänliklerini aýdýarlar. Bu awtomobil Türkmenabadyň gündorunda ýerleşýär. Awtomobil Türkmenabad awtobanyndan 28 kilometr aradaşlykda ýerleşýär. Awtomobiliň çetde salynmagy ýolagçylaryň ýol sagydyny köpeldýär. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Awtomobil Türkmenabadyň gündogor çetine ýerleşýär. Awtoban şäheriň gün ortasyndan çekilipdir. Ulaglar awtomobilden awtobana çykmak üçin 28 kilometr ýol geçmeli bolarlar. Hasazal 2014-nji ýylyň sentýabryna Aşgabatyň Demirgazyk etegine halkara awtomobil açylyp ulanylmaga verildi. Şonu döwlet medpugaty bu awtomobilden Eýrana, Ermenistana, Gazagystana, Özbegistana, Türkiýe we Owganystana oňoýly awtobuslaryň ugrajakdygyny habar beripdi. Bu halkara awtomobil hem Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan gurulupdy. Bu kampaniýanyň ýurtdaky iri gurulşyk tenderlerini ýeňmeginiň aňyrsynak sebäpler aýdylmaýar. Ýöne halkara derňew jurnalistlanyň Türkmenistan babatda geçirýän seýrek derňewleri ýurtda iri tenderleriň köplenç Türkmenistanyň prezidentiniň ýakyn töweregine adamlara onanylýanyny görkezýär. İnternet maglumatlarynyň çen tutulsa Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýeti gurulşyk bu bilen bir hatarda önümçilik ulgamyna hem iş alyp barýar. MNB Group harit nişany bilen görkezilýän kampaniýa şol bir wagtda aýakkap, haly we deri önümçiligi pudoklaryna hem iş alyp barýar. Kampaniýanyň web saýtyndan ma'lum bolşuna görä ýurdun paýtagyna eň iri berkarar Sowda diňjalyş merkeziniň 2-nji gatyna ýerleşýän NB restorany we 3-nji gatyna ýerleşýän NB döner tiýiz tagam kafe hem Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetine degişli bolup durýar. Türkmenistanda soňky 10 ýylda bir näçe halkara howamendilleri, deňiz porty, awtobanlar we awtomobiller açylyp ulanylmaga verildi. Ýöne synçylar milliardlarça dollar sarf edilen desgalaryň köpüsiniň dolu kuwatyny işledilmeýändigini aýdýarlar.
Yapık Türkmenistanyň hökümeti ýurdu Ýüpek ýolunyň ýüregi atlandyryp, onuň Sebitdäki iň iri uly sasyr geçirgileriniň birine öwürleýändigini öňe sürýärler. Döwlet medeniýeti 16 awgustda awazada öz işini tamamlan halkara uly maslahatyny ýurduň uly ulgamyna ähli umumy hyzmatdaşlygy goşýan goşundynyň ikrarnamasy hökmüne wagt etdi. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy şu günler Türkmenawat awtomendiliniň uzagy çeken gurulşyk işleriniň garaşsyzlyk bayraminyň öňi ýany gije gündüz iş tertibine geçirilendigini habar berýär.